Salam Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları. Atavatan haberler gepleşigimizde biz size Mahtumullah adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitesi hemde Ýagşygelli Kakaýew adyndaky Halkara Niwit Begab Üniversitetiniň açyk kapylar güni baradaky habary ýetirmek isleýäris. Hormatly tamaşaçylarymyz, Mahtumullah adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň açyk kapylar güni 2022-nji ýylyň 7-nji we 14-nji maýyna saat 15:00 geçiriler. Şeýle hem Ýagşygelli Kakaýew adyndaky Halkara Niwit Begab Üniversitetiniň açyk kapylar güni şu ýylyň 6-njy 7-nji maýynda saat 15:00 başlaýar. Hormatly ýaşlar, açyk kapylar gününe ýaşlar ilim bilim ulgamyny ösdürmek, babatdaky özgertmeler durmuşa geçirilşi, bilim ulgamyna gazanylýan üstünlikler, üniversitetde öwredilýän hünärler, döwri we tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan täze binalar, okuw, internet, gingafon otaglary, ilim barlyk, okuw merkezleri, müzeýler, sport klubunyň işi, talipleriň ýaşaýyş şertleri bilen tanyşyp bilerler. Şeýle hem olar okuw mektebiniň durmuşy baradaky video filmi, aýdym sap, taf taparlarynyň çykyşlaryna, fakultetleriň taýýarlan sergilerine tamaşa ederler. Bundan başga-da okumak, ýaşamak, medeniýetli din jalmak, sport bilen meşgullanmak üçin döredilen şertler bilen tanyşyp bilerler. Mehriban ýaşlar, siz bundan soňra haýsy ýokary okuw mekdeplerini gyzyklanýan bolsaňyz kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny ýerlemege dowam ediň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.